alaykum mehriban dostlar, hormatly tomaşaçylar. Bu Ceyhun Production. Biz bugün etramyzyň Güneşli Türkmenistan geňeşligine ugrarlyk. Ýagny Güneşli Türkmenistan geňeşliginiň sylaglanyň asly halal, nesli halal agdywy rojagyna merhum Arazgeldi agamynyň döwletli maşgalatyna barýas. Bugün bir näçe mehribanlaryň gurşawyna mübarek eýýamyny Peýgamber ýaş doglan gününi toýlaýan Sargul genejemiziň 63 ýaşyny onuň häzirki wagtda Rossiýa döwletine halal zähmet çekýän mehriban gahrman ogly döwletiň adyndan gutlap barýar. Sargul genejemiziň mehriban perdendi döwletiň adyndan mehriban käbesine bir näçe owadan sowgatlar, owadan gutlaglar bar. Haýratynam bugünkü gutlaglara Sargul genejemiziň beýleki mehriban perdentleri Rossiýa döwletine zähmet çekýän ogly güýç, Mewlam, döwran naglar, mehriban gyzlary, mehriban giýewleri, mehriban gelinlerim goşulýar. Ýörüýte Sargul genejemiz üçin düzülen aýratyn mehriban perdentleriň adyndan sowgat goşgan bar. Häzir onam netip bolsa baryp Sargul genejemize okap berip Sargul genejemizi begendirer, şatlandyrar. Şular ýaly begençli, şatlykly pursatlary bolsa Ceyhun Production siziň bilen paylaşar. Şoň üçin bizi tomaşa etmege dowam edin. Bu surpriz Ceyhun Production dowam etmegini dowam edýär. Hemmeňize salam aleikum birinji bilen. Hemmeňizi döwletli ojakda, döwletli maşgalada we mübarek eýýamyny doglan gününi toýlaýan Sargul genejemiziň agdywy rojagyna hoş gördük. Bir näçe mehribanlaryň gurşawyna Sargul genejemiz Peýgamber ýaş doglan gününi toýlap atdy. Salam aleikum Sargul genejemiz. Bir ýylyň alaýyn. Bize de miýetler etsin lazam sizinki ýaly awray döwletçiler ýaly Peýgamber ýaşa ýetip hemme mehribanlaryň adyndan bile şu gurşawyna toýlamak. Sargul genejemiz Rossiýa döwletine 4 sany zähmet çekýän ogluň bar eken. Şolaňam içinden ýörüýte döwlet ogluň bizi surpriz hyzmatyny şonky doglan güni gutlamak üçin ýolady. Birinji bilen äne agtyň eneşiň adyndan ýadgarlyk portret suraty. Bir şabak salalyň. Anne ýörüýte gelmegime sebäpçi bolan döwletiň adyndan ene ýörüýte mehriban käbetine owadan gülçemeni. Megelneze. Ýaşyň diýen bolsun. Begens göz ýaşlar. Hemem ne döwletiň adyndan ýene füýjilik torty. Ýörüýte siziň ak goýun toýuňyza niýetlenen. Sowgatlar diýsenken Rossiýadaky mehriban ogluň güýjüň adyndan ene mehriban agtyjagyň güýjüň ogly asuda jigimiz gowşurany kümüş sırgany ýörüýte gowşurýar. Hemem Rossiýa döwletine zähmet çekýän oglalaryň döwran bilen Mewlamyň adyndan 1 emnäl, 2 emnäl, 3 emnäl ay bolýa 500 Amerikan dollary bir sabak salaly. Ma, toýlanyň geldi. Aglaman geldi, aglaman ejizlemäň. Ene şu gutlaglara da gyýzaň kümüş bilen mehri goşulýar, mehriban giýewleriň goşulýar, galy berse 4 sany mehriban gelinleriň hem goşulýar. Ýene bir sabak salaly. Hemem Hudaňyz maksadyň adyndan hem 200 manat size sowgat nesip etsin Allah azan. Gowşulan sowgatlar hemmämize döwletli maşgalaşlar ýaly toýdyk gelmek miýetler etsin. Her bir asly halal türkmen ojagyna şolar ýaly toýlar kän bolsun Allah azan. Şulardan hem gymmatly siz üçin ýörüýte bir sowgat bar. Sargul genejemiz mehriban perdentleriň adyndan ýörüýte haýyş etdiler.
yürüte sen üçün bir qoşqy düzüp bermegmi? Bizim üçün sinaglardan geçen var. Men bagıtly bu dünýede ejem var. Bu günlere yetmedik var, yeten var. Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Jemläp hosarlary saçak başyna kümüş gyýdyň aýlanyp durdaşynda. Mähri gyýdyň şatlanýar bu ýaşynda. Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Fargul gelje diýip ýylyň goýan mähri var. 9 agtyk ýetişdirdiň mähriban. 4 ogluň enesi sen gahrman. Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Senin dogalandan güýç toplap bildi. Ogullaryň zähmet çekýär ýa diýildi. Döwlet ogluň adyň gaýtalap dildi. Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Adam bolmagymyza sen bolluň sebäp. Gijeler ýatman gazanyň sogap. Güýç ogluňam saňa uzak ýaş dilep. Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Peygamber ýaşyny uzakda toýlap, ogluň döwran soňsuz salamlar ýollap, saňa ýagşy dileklerini arzulap. Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Gutlugyny beýan eýläp ýürekden, jan taglyklar dilep saňa melekden. Mevlam gutlar ýaş toýuňy söz etsem, Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Dillerde owadan gutluglary eleýär, diýewlaryň ulak ýaşlar dileýär. Arzulary zeminlere deňeýän Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Allah aýyrmasyn iň gymmatly zadymdan, ejem ähli hiç çykmaýar ýadymdan. Gutlug goşgy perdentleriň adynyňdan Peygamber ýaş gutly bolsun ejemjan. Ene mähriban perdentleri mähriban kıblasyny ýatlady. Aramyzdan ýergiden merhum Arazgeldi agamyzyň ruhuna da ýürüýte düdülen goşgy bar. Göwnümizde çökermeldäl, beýik bir barada diňe ýagşy adamlar gerekdi. Allah zan zaý jennetden bolsun ýürüýte. Arazgeldi agamyz üçin düden goşgymam size okap bereýän bir diňläliň. Ozogmyzyň başy öýüň diregi yeňil bolsun ahiretiň soragy. Gerekli sen 6 çağan geregi yatan ýeriň ýagty bolsun dädemjan. 4 ogluňa sen maslahat bererdin. 2 gyýdyň janyny artyk görerdin. Arkamyzda dagdaý bolup durardın. Yatan ýeriň ýagty bolsun dädemjan. Bu jahany terk eýledin bir demde. 52 ýaşyňy alyp gerdenne, kümüş gyýdyň ýatlar seni her demde. Yatan ýeriň ýagty bolsun dädemjan. 9 agtyňa biz gowanyp dursak da, mähri gyýdyň saklar adyň gursak da, güýz ogluňam ýatlaýar her pursatda. Yatan ýeriň ýagty bolsun dädemjan. Oýlap döwlet ogluň ýaşlyk bährini, ogluň döwran ýatlar ata pähmini. Mevlam ýatlap bugün seniň mährini, yatan ýeriň ýagty bolsun dädemjan. Arazgeldi ağa diýip awray eçeniň adyň ýatladyp dur ötön geçenem. Peygamber ýaş toýun belleýär ejemiň arman aramyzda. Sen ýok dädemjan, yatan ýeriň ýagty bolsun dädemjan. Göwnümiz çökermäliň mähribalar, birazrak göwnümiz galdyralyň, aglaşmalyň, gaýtan begeneliň. Aramyzda şolar ýaly daýdalamyz bar, bize baş bolup, bize maslahatçy bolup, bine Peygamber ýaşyny miýesser etdirip oty. Gaýtam göwnlük berip birazrak güleliň, çapak salalyň, göwnümizi götereliň. Indi sargylgyna jaňa mähriban perdentlerine minnetdarlyk sözlerini diňläli. Otaň siziň hem gutlaglaryňyzy diňlär. Sargylgyna sizem perdentleriniňe minnetdarlyk bilerik beräň. Mehriban çağlarım. Eden hizmetini Allah'tan aytın. Meni teylediğim size Allah teylesin. Size arzu eten çağlarım. Men yal size de ak koyun toy. Nesip ettin çağcıklarım. Köp sağ olun. Hoş çağlarım. Hoş çağlarım. Ece yaşın uzun olsun. Ağalarım, doğancıklarım size de köp sağ olay diyen. Yaşın uzun olsun Ececan. Ece yaşın uzun olsun. Emişe aramızda başın dik olsun. Ece yaşın uzun olsun. Görüldüğün yaşınların Allah'tan ömrün uzak olsun. Daydacan yaşın uzun olsun. Görüldüğün yaşın versin. Mıdamı öyüne toy dikkeler. Toylan koşa donmalsın. Mamam can Peygamber yaşın kutlu olsun. Allah'tan el mıdamı aktıkların içine gül otur daylama. Daydama mamma hemmenize can sağlığınız dileyen sağ olun. Dayda yaşın uzun olsun. Peygamber kutlu olsun. Sargul dayda Peygamber yaşın kutlu olsun. Saçaklan hemişe toy yazılsın. Çağaçıklan taşar yurttan sağaman gelsinler Allah'tan. Hemmemize yetirsin. Akyalıngan kutlu olsun. Nesip etsin. Sarlı gelece akkoyun toyun kutlu olsun daim. İnni kilem devlet canıngam toyun ötmek hemmemize nesip etsin. Şu gelen ähli ihmallamızın hemmesine akkoyun toy yetirmek nesip ede olsun. Koy sarlı gelece bizim aramızda başın dik aktık çoğluğuna kuvan oturmak hemmemize nesip ettire olsun.
Sarıl gelece toyları kutlu bolsun. Şunu ýaly Peygamber ýaşdy hemme nesip etsin. Sag bol. Taýza Peygamber ýaşyň kutlu bolsun. Şu aramyzda mydama şeýt gül boýnak gezýsin. Güç döwletçanyň toýuna da şeýde oturmak hemme meýesser etsin. Sağ ol. Mamam can Peygamber ýaşyň dok ýaşasyn. Ber taýdan. Sargıl godam Peygamber ýaşyň kutlu bolsun daýsan Allah'tan. Oğul gyýdyň içinde gelin gyýdyň içinde gowanyp hemem begenip oturmak nesip etsin ýaşyň düýün bolsun. Hakykatda ýaşyň uzun daýsan ko akt koýulan şeýde oturan nesip etsin daýsan. Okka mama ýaşyň uzun bolsun. Görjen gowluk bolsun diňe. Çıkan awa aqon toylu kutlu memelek bolgoy kabul bolgoy. Awa zan saglyň bergoy. Awa şunu ýaly Peygamber toylar hemmemize de mesret goy. Toyda görüşelim sağ ol. Okka mama ýaşyň uzun bolsun. Peygamber ýaşy kutlu bolsun. Okkaja Peygamber ýaşyň kutlu bolsun. Allah can göregliň ýaşyny dileýän. Hemişe biziň aramyzda başyň dik bolsun. Bir muhtarsa kamerany aýdap. Sargultayda Peygamber ýaşyň kutlu bolsun. Şuly elmi dama toýdyk geleli. Allah sana güç kuwat bersin. Göregliň ýaşyny bersin. Allah beren ýaşy güç kuwat bilen bersin. O geňlik taňlyk görüp oturgoýsun, aktyk çowluk toy. Aktyk çowluk geller getirip. Seni veren yara kurban boloyun, gizleyen derdine derman boloyun. Ancamasın neciz yüreğin gece, hudünden helalan sağın boloyun. Seni saklar mı? Mün tuvabım bir geceni haklar mı? Alkışın dualan hozarım nece? Dileğinde bilyen keramat vardı. Vasfına sözüm yetmedi, hiç kim yerin tutmadı. Ellerini öpmeye geldim ece. Bil bil koydun adıma, yetirdin muradıma. Bu aydımı sana yandım ece. Vasfına sözüm yetmedi, hiç kim yerin tutmadı. Ellerini öpmeye geldim ece. Bil bil koydun adıma, yetirdin muradıma. Bu aydımı sana yandım ece.
armıka bilmedim mehrin